Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tomoşaçylary. Atavatan habarlar gepleşigimizde siziň ähli jaňyby hoş gördük. Mehriban tomoşaçylarymyz 2023-2024 okuw ýylynda Türkmenistan bilen Ruminiýa talip hakynyň möçberini artdyrdy. Bu barada Ruminiýanyň Aşgabatdaky elçihanasy habar berýär. İki degişli ministerliğin arasındaky täze hyzmatdaşlyk maksatnamasy bilim pudogyny iki taraplaryň hyzmatdaşlygy giňeltmegi we çuňlaşdyrmagy maksat edýär. Şeýlelik bilen 2023-2024 okuw ýylyndan başlap iki taraplaryň esasy berilen stipendiýalaryň sany artdy. 50 sany talip haky ýokary okuw mekdebinde ýokary bilim almak üçin bakalavr derejesi, ýokary okuw mekdebinde ýokary bilim almak üçin magistr derejesi, 5 sany talip haky ýokary okuw mekdebinde ýokary bilimden soňky dereje doktorantura bilim üçin. Hödürlenýän talip hakynyň artdyrylmagy Türkmenistanyň bilim ministerligi bilen Ruminiýanyň degişli ministerliginiň arasynda gol çekilen täze hyzmatdaşlyk maksatnamasynyň çäklerini amala aşyryldy. Ma'lum bolýar 26 maýda Aşgabatda Türkmenistanyň Daşary işler ministerliginiň binasyny Türkmenistanyň bilim ministerligi bilen Ruminiýanyň bilim ministerliginiň arasynda bilim babatda hyzmatdaşlyk maksatnamasyna gol çekildi. Resminama Türkmen tarapyndan Türkmenistanyň bilim ministri Gurbanul Ataýew, Ruminiýa tarapyndan bolsa Ruminiýanyň Türkmenistanyňky adatdan Daşary we dol ygtyýarly elçisi Ion Naval gol çekdiler. Mehriban ýaşlar, eger siz Daşary ýurtda bilim almak isleýän bolsaňyz, onda resminamalaryň terjimesi üçin makul hyzmat terjime merkezine ýüz tutup bilersiňiz. Habarlaşma üçin 863 78 96 73 96 48 55. Hormatly Atavatan TV YouTube kanalynyň mehriban tomoşaçylary, eger-de siz ýurdumyzda bolup geçen täzeliklerden ilkinji bolup habarly bolmak isleseňiz, Atavatan TV YouTube kanalyny ibarlamagy dowam edin. Şeýle hem özüňize gerekli peýdaly maglumatlar almak isleseňiz, Atavatan Türkmenistan halkary jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saýtyndan tapyp bilersiňiz. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.